Türkmenistanda ýyl başyndan alkogolly içkilerin we durmuş hajatlar üçin ulanylýan senagat garytlarynyň bahalary gymmatlap başlady. Emma bu gymmatlamalar hakynda medeniýetde hiç bir maglumat berilmeýär. Aşgabatyň Çakyrda gowdy bilen baglaşan şertnamesi esasynda arak çakyr önümlerini satýan husus dukanlaryň işgärleriniň berýän maglumatyna görä, olara zawodda satylýan arak çakyr önümleriniň bahasy ýyl başyndan 10% gymmatlady. Mysal üçin bu zawodda arasad bilen öňürilýän aragyň 10-dan ugrak görnüşi bar. Olaryň iň ardany odal zawodda satylanyny yarım litr 13 manat bahalanyp dukanyna 16 manatdan satylan bolsa, häzir bu aragyň zawoddaky narhy 16 manada çykdy. Husus dukanlardaky narhy bolsa 24 manada galdy. Elbetde aragyň täze bahasy ýol, dukan ýerleriniň narhlarynyň ýokarlanmagyny hem ölçüne ýardyp dukan eýleri düşündirdiler. Şol ruwatda arasanyň iň ardan görnüşi döwlet dukanlaryna 22 manatdan satylýar. Emma döwlet dukanlaryndan alkogol tapmak o diýen aňsat däl. Azatlygyň habarçysy ýyl başyndan durmuş kiýmesi, durmuş hajatlar bilen bagly harytlaryň hem üdül kesil gymmatlandygyny habar berýär. Kir ýuwlayan jesimleriň bahasy pesinden 15-20% gymmatlady. İçinin gowrumy yarım kilogram bolan areal atly kir ýuwjy jesim mundan bir ay ödelim gymmatlap 18 manada çykypdy. Emma häzir ol 25 manatdan satylýar diýip habarçy habar berdi. Gelip gowuşan maglumatlary görä saç ýuwlayan şampunlar hem ýyl başyndan bäri ortaça 35 manat gymmatlady. Mysal üçin Türkiýeden getirilýän şampunlaryň ortaça bahalary 36-40 manat aralygyna bolan bolsa, söwda orunlarynyň we söwdegärlerden alynýan paşlaryň ýokarlanmagy bilen baglykda häzir olar 54-60 manat aralygyna satylýar. Erkek adamlara niýetlenen atyrlar, tuwalet suwlary hili o diýen ýokary bolmasa 2018-nji ýylyň aýagynda gymmatlap 17 manat dolanlygyndan 60-80 manata çykypdy. Olar häzir 160-240 manat aralygyna bahalanýar. Durmuşda hozalykda ulanylýan dürli salfetkalar, el agyz süpürleýän kagazlar hem gymmatlady. Aýdaly mundan 3 ýyl odal şeýle el süpürleýän kagazlaryň bir gutusynyň bahasy 5 manat dolan bolsa, 2018-nji ýylyň aýagyna çenli az-azdan gymmatlap 18 manata çykdy. Häzir bu arassaçylyk kagazlarynyň iň ardanynyň bahasy 25 manat bahalanýar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Döwlet eýçiliginde kabar terişdeleri Türkmenistanda ilat üçin zerur bolan harytlaryň bolçulugynyň döredilendigini habar berýärler. Şol ruwatda hökümet bazar bahalaryny kontrolly etmäge çalışýar. Hökümete tarapdar Ardunews habar gullugynyň düşündirişine görä, ýurtda bar diýilýän haryt gytçylyklary juda çyşyrylan gurrunlar bolup, dukanlardaky nowatlara ardan wagtdan satylýan harytlary alyp satýan adamlar günäkär. Emma muňa garamazdan hökümete tarapdar habar terişdeleri ýylla 10% ýokarlanýan aýlyklar bilen ýylla ençemesi ýokarlanýan bahalaryň arasyndaky tapagudy bu ýagdaýyň maşgaly büdjetine salýan agramyny düşündirmekden saklanýarlar.